görýär. Seniňem goşandyň bar bu görnüşi ene mehriň bilen tüýeniň üçin diýen öz ýanymdan sen uzak ýaşa. Inniki töz nowaty. Hormatly käbämiz Agamedowa Anna Vika berilýär. Дорогие выпускники, наши любимые дети, вот и наступил этот долгожданный день, вы закончили школу, теперь выступаете в новую взрослую жизнь. Так пусть же исполнятся все ваши мечты, реализуются все ваши стремления. И не забывайте своих учителей, которые вложили в вас много труда, сил и любви. Всего хорошего, в добрый путь. Yüreğimde sana diyecek sözlemken sığdırıp bilemok onu bir boşga. Bu acayip dünya berenin üçün diyen öz yanımdan sen uzak yaşa. İlkinci muğallim senin mehrini, doğan günün nuruna men deneyen. İlkinci muğallim beren bilimini, yol görkezyen yıldızlara deneyen. Mehriban uçurumlarımızı, başlangıçtan okudan muğallimlerimize uly hormat bilen söz verilýär. Nepesova Aman Gözel muğallim, Şah Muhammedowa Oğul Gözel muğallim, Mehmet Hanowa Oğul Sıray muğallim, Padalka Irina Vladimirovna, Hocaeva Şemşad Baymuhammedovna. Gelin kimmen bilelikde başlangıçtan okudan muğallimlerimizin arzularını dinleyin. Mehriban muğallimler, mehriban uçurumlar. Men şu gün sizin toňky jaňyňyzy gutlaýaryn. Janyňyz sag, ýoluňyz ak bolsun. Her bir okuwçyň öz betlen arzuwyna ýetmeklerini arzu etýän mehriban uçurumlar, ýoluňyz ak bolsun. Mehriban uçurumlar, enatalar, mehriban kärdeşler. Bizim hemmämiz üçin şu gün uly bayramçylyklaryň biri. Bugün iň soňky jaň mehriban uçurumlar 2005-nji 2006-njy okuw ýylynda 1-nji synpa okuwa kabul edildiňiz. Şonda hemmäňiz çağadyňyz. Bugün bolsa eýän siz o vatan Türkmen gaýyrlary gerçek elçiler bolup ýetişdiňiz. Töweleme biz size gowanýas, bagtly bolun, ýoluňyz ak bolsun. Ýurdumyzyň orta okuw jaýlaryna, ýokary okuw jaýlaryna siziň ornuňyz bardyr. Durmuşda öz ornuňyzy tapyň, ýoluňyz ak bolsun. Salam mehriban enatalar, salam gadyrly çağalar, hormatly mugallimler, hemmäňiziň şu gün bayramyňyz bilen uçurumlara da diýjek zadym. Baran ýeriňizde bilim alyň, talip boluň. Siz geliňizde kiçijekdiňiz, tügeleme 11 ýyl geçipdir. Ýoluňyz ak bolsun niýetim gelýär. Görjeňiz diňe gowluk bolsun. Sag bolun. Уважаемые выпускники, правильных решений вперед! Дорогие ребята, поздравляю вас с окончанием школы. Желаю вам успехов и чтобы все ваши желания исполнились. Счастливый путь! A harpyny öwreden, sensiň eziz mugallim, ýola ynam döreden, sensiň eziz mugallim. Hormatly mehmanlar, enatalar, qadirli mugallimler, mehriban uçurumlar, gelin häzir uly hormat bilen mektebimiziň 11-nji sınıf okuwçylarymyzyň mehriban mugallimlerine uly hormat bilen söz berelim. 11-nji A sınıfyň sınıf ýolbaşçysy Ögezowa Sona, 11-nji B sınıf okuwçylarynyň sınıf ýolbaşçysy Hakagelliwa Zöhre mugallim, 11-nji Ç sınıf uçurumlaryň sınıf ýolbaşçysy Saparova Annegül mugallim, 11-nji D sınıf uçurumlamyzyň mehriban mugallimi Yusupowa Ritatullayevna, 11-nji
Yesin okuçulamadan sınıf yolbaşısı Oraz Muhammedova Aycahan Arazınladan söz novatını haş edelim. Dile seferliğimiz de yok yani yolumuz ak olsun, göreceğimiz o olsun. Mehriban çırımlarımız hemme kadın şunki toyda barası yalak da hemme kadın kutlu olsun. Yolumuz ak olsun, egzaminlerin sağamanca tavsırıp hemme kadın gülüp gitmeyiniz isleyen yolumuz ak olsun. Mehriban çırımlar şu gün men dinleti kutlamak eysem size sıdak gelen muallimleri, mektep yolbaşçılarından kutlayan. Sebebi 5 tane sınıfı bilim yolunu kurutya, tamamen finalarını tavsırıp yukarı kuzaylarına, orta kuzaylarına okulu vermenizi hem de bilim ulgamında öğreninizi tanıtmakını arzu etken. Дорогие выпускники, поздравляем вас с окончанием школы. Желаю счастья, здоровья, дальнейших успехов по жизни. В добрый путь, дорогие выпускники. Здоровья, счастья, благополучия. Mehriban uçurumlar. Şu gün sizin durmuşunuza yollanmayan gününüz. Bugün siz 11 yılki arzularınızın hasıl bolyan günü. Eviz uçurumlar. Siz mirası sarpa koymak, vatanı özgürtmek yılının mehriban uçurumlarsınız. Gelin hazır ulu hormat bilen mektebimizin görevli okuwçylarından minnettarlyk sözlerini dinleyin. Mektebimizin görevli okuwçysy Devletgirli ve Mercan, Badir ve Selvi, Bayramov Kadir. Mehriban uçurumlamada mikrofon garaşyar. Mehriban uçurumlar. Siz yetip gelen son kucağın uçurumları davarası bilen tüy yürekten kutlayar. Sizin her biriňize gelecekde vatanı, halkını, yurdunu ve pali aslılar yetişmenizi arzu etýär. 60. mektebimizin rahmetli muallimleri size de yegil bolmadyk işinizde üstünlük berip can sağlyk arzu etýär. Halkymyzyň maňlaýyndan atyp dogan biz ýaşlara şular ýaly hemme tarapdan mümkinçilikde Mehriban prezidentimize köp sağ bolsun aýtýar. Hormatly prezidentimiziň can sağ bolsun. Tutýan tutumly işleri mundan beýlekde rowajasyn. Yüreğimden gelen sözler dile getiräýin ýa. Hoşhal mektebim. Söýgüni dostlugy senden öwrendim. Boynunda ulalım, östüm, boyalım. 11 ýyllap okap, men sende boldum. Aýra düşmek agyr, hoşhal mektep. Gider oglan gyzlar durmuş çarýana, ädimler ädiler durmuş ýoluna. Şeýle bir kyn sör aýralyk baňa, aýra düşmek agyr, hoşhal mektep. Aşgabat şehriniň güni we uçurum bayramçylygyny tüýsürekden gutlaýar. Şu gün sizin durmuşa ýollanma alýan günü. Bugün sizin 11 ýylky arzularyňyzyň hasyl bolan günü. Mehriban prezidentimiziň ýolbaşçylygyna bedew bady bilen öňe barýan Edip Türkmenistanmyzy mundan beýlekde ösürmekde, watanyň we paly ogul gyzlar bolup Edip arkadaşymyzyň biziň üçin ýetýän atalyk aladalaryna münasip adamlar bolup ýetişmemizi tüýsürekden arzu edýär. 11 ýylyň dowamyna bize bilim we terbiýe beren muallimlerimize öz minnetdarlygymyzy bildirýär. Mehriban deňduşlar, ýoluňyz ak bolsun, görjegiňiz gowluk arzularyňyz hasyl bolsun. Ýoluňyz ak ýollary uğransız ýollar taplaýandyr namardy merdi. Bagtyar watanyň ogul gyzlary bize bu eşret arkada berdi. Здравствуйте, уважаемые учителя, выпускники и родители.
Расставаться с людьми, которые тебе дороги, которые тебе ближе всех других, это тяжело. А особенно тяжело становится, когда понимаешь, что мы уже выпускники, и сегодня последний день в школе. Мы хотим сказать большое спасибо всем учителям, выразить им благодарность за их поддержку, за их работу. Спасибо за все те годы счастья, за все эти счастливые минуты на ваших уроках. И спасибо за то, что научили нас быть добрыми, честными и отзывчивыми. И спасибо за то, что вложили в нас частичку своего сердца. И мы станем значимыми людьми в жизни благодаря вам, а вы сможете нами гордиться. Родная школа и любимый класс, сегодня говорим вам до свидания. В последний раз звонок звучит для нас, и с детства подошла пора прощания. Спасибо дорогим учителям за знания, сердечные советы. Большую жизнь, пути открыты нам. Мы школе посвятим свои победы. Школьным этажам здесь прожито и понято немало. Но голос снова не держал, но ты домой с победою бежал. И если вдруг удача запропала, найди школьным этажом. Для нас всегда открыта в школе дверь. Прощаться с ней не надо торопиться. Но как забыть звончей звонка капель и девочку, которая нес портфель? Пускай потом ничто не повторится, для нас всегда открыта в школе дверь. Для нас всегда открыта в школе дверь. Türkmenistan devletinin tuğunu koşurmakla mektemelerin 11. bu sınıfının görevli okuvchisi Muhammedov Rahada ılanırlar. Türkmenistan'ın devlet tuğunu kabul etmezmekle 10. A sınıfının görevli okuvchisi Muhammedov Vepananırlar. Atsam olma yol görkediyen, kuvat beriyer bilme, şan şöhret getirip Türkmen iline
uçurumlar, hormatly mugallimler, enatalar. Anamın öderin eviz vatanın, yürek arzularımız goy bolsun hasır. Bir karar devlette baktın açarın, size koşum yarız, bahtiyar nesin? Baktın açarın, demişsin. Mehmen molimler ünes veren bolsanız can hakem kıydımız agay ve Leyli ötünü devlette 3. yılı ornak geli tarih dersine mektemizin avrayı olsun in boğu uçurumlamadığım biri berekeler Leyli hemen çapasara şeyle okuçulan tanı köp bolsun. Mehribanı sunular, sizden hoş hoşamdı. Adır kabinetlerine de gelip 10 yine sizin 5-6 tapağınız vardı, tapaklamada okumalı. Şoğu çiğnem 11. adın okuçuları yürüyen. 11. bayatın okuçuları. Gözüm açsam kirde pek duyguyumu ümit ettim. Mehri dolu tekerdi pek duyguyumu ümit ettim. Mehri dolu gözlerimden ağladım unutmadım. Senin derdime derman sözlerimden söyleyen arzularım tilkir damar seni seviyorum yarım. Seni seviyorum yarım.
saat yoldaş